O bir jilhili aytdım, ödüňe rahmedin. Zawur okuyan tara olan edinna okuyman. Yarım ya sogap yok, şonda musulmandyk. Şe hatym bolsun. Hatym okuýarlar bilýän, zawur. Şonda sogap yok. Hatym okuýar, zaýl okuýar, pulal okuýar. Yarım ya sogap yok. Elem telekef okuýar. İzini yetip bolanak. Okuyma şoň edinna. Bar öýüňde ödüň baýat okuymaly tarawana, sünnet-i muakkede. Baýat okuymaly. Menen ki musafir bolsam tüdägäne gurur. Baýat okuymaly. Ol mescidde taraw okuýar, näme okuýany bildi. 15 dagaňyny alýar tarawany ýürmega. Nire kiçekdeni? Nire kiçek. Şo namazy jamaat bilen şo dogrusyny okuymalardan. Şo okuýarlar ödüňi 4-5 dost bolan bolan, ödüňi jamaat edin. Bolmaýarmy? Öden anaň bilen, nänem bilen, mehrem bilen jamaat et. Bolmaýarmy? Bir ödüň okuy. Şo zawur jamaatdan ma musulmanlygyň sogap ýok. Namazyny, ibadatini ijetmädi. Dua edin Hudaý Tebarek we Taala. Arada aýda bir adam ne kadar gaýym dursa, qalan umira aýda şo form bolýar diýe. Ama aradan hakkında khas dua edin Allah Tebarek ve Taala ibadata, zikre, tilavata tawfik bersin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.